Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan sorapdyrlar. Bir erkek adam saçyna reň urmak we sakgalyna reň urmak näjüre? Eziz musulman doganlar, erkek adam üçin saçyna, sakgalyna reň urmaklygyň işgali ýok, gara reňden başga bolsa. Emma gara reňiň barasynda Hezreti Ymam Agzam ony jeň wagtyndan başga wagt dogry görmeýär. Emma Ymam Agzamyň şägirdi Hezreti Ymam Abi Ýusup her haçanda bolsa hemme reň dogry diýip aýdýar. Ýöne ulamalar bir zady tabşyrýar, Reňkle giýahy reňk bolsun, her reňem bolsa, emma şimýaýy reňk bolmasa gowrak diýip, şu towsiýany-da raýat etmeli diýip aýdýarlar.